Esselamu Aleyküm. İyileştirdiği doğanlar 13 Ramazan 1445 Hicri Hamuri ve 23 Mart 2024 yıl. Ve yine de Hudaý nasip etse bugünkü ayetlerin biri okulacak. Elbette Tawba suresini devam ettiririz. 100. ayetten 129'a çevrilir bugün tamamlarız. Ve ondan hem Nisa suresinin 131. ayetini okuyacağız. Rus dilinden ve Türkmen dilinden. Suç Bismillahirrahmanirrahim. Ayet 131. Ayat 131 Сура Ниса. Суть веры и религии в подчинении Творцу небес и земли, обладателю щедрости, величия, славы и признания Его всеобъемлющей власти. Аллаху принадлежит все. Он сказал: мы завещали обладателям Писания, которым дарована книга до вас, а также вам, мусульманам, что вы боялись Аллаха, уверовали в Него и искренне поклонялись Ему. А если вы не уверуете в Аллаха, то ведь Его власти все, что в небесах и на земле. Аллах богат и вознаградит вас за вашу веру. Поистине Аллах богат и всехвален. Sadakallahul azim. Ve aleykümselam. Deli sözlerini yaxşı özünüz qovmu sağlık, amanlık ve yine şu An-Nisa suresi Türkmen dilinde. Bismillahirrahmanirrahim. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ınkidir. Kasam olsun, biz sizlerin özlerine kitap verilenlere de size de Allah'dan korkmağınızı ündettik. Eğer inkar etseniz bilip koyun, asmanlardaki ve yerdeki ehli zat Allah'ınkidir. Allah baydır, hiçbir zata muhtaç değildir. Ehli övgülere layıktır. Sadakallahul azim ve bu nasip olsa Kur'an-ı Kerim'den Tawba suresinin 101. ayetinden 121'e çelli 129'a çelli okuyas. Hem manasını düşünecek olyas. Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim bilen nähil ünde ve nasihatları diye daştan kovulan şeytanın şeytanın şerrinden Allah'a sığınýaryn. Yani Kur'an-ı Kerim'de yekece süre öňünde Bismillah aýdylmaýan Tawba suresidir. Ayet 101. Töwerekdäki çarwalardan ve Medine halkından şeýle bir münapıklar bardır berin, olar 200'lükde ussat bolup gidendirler. Juda mekir hereket edendikleri üçin sen bilmersin, emma biz olary ören gowy tanaýarys. Biz olara iki hisse ceza vereriz. Son hem elkenç bir azaba sezevar ederiz. 102. Olaryň başga bir bölegi bolsa, günälerini boyun aldylar. Elbet amaly ýagşa çalışdylar. Belki Allah olaryň tawbalaryny kabul eder. Çünkü Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Olaryň baýlygyndan zekat al. Belki bunun bilen olary günäden temizlep araşdyrarsın. Olar üçin dua dilek et. Çünkü senin olar üçin edýän dua dilegiň olara uly rahatlykdyr. Allah ähli zat eşidýändir, bilýändir. Olar Allah'ın öz bendelerinin tawbalaryny, zekatlaryny ve sadakalaryny kabul edýändigini, diňe Allah'ın özüniň çyn tawbalary kabul edýändigini ve rahim şefaatlygyny bilmedilermike? Hem de olara işleň, nähil iş etseňiz edin, edenlerinizi Allah, onun ilçisi ve müminler görürler. Son gizliğini ve aşkary anyk bilen Allah'ın huzuruna çıkarsınız. Oladan her zadyňyzy özüňize goýup hakyňyzy berer diýip aýt. 106. Ýörüşe koşulmadyk. Käbir kişileriň ykbaly Allah'ın emrine baglydyr.
Allah istese onlara ceza verir, istese merhamet eder. Allah ehli zatı bilýändir, hikmet eýesidir. Olar münapıklar müminlere ziyan vermek, küpri ýaýratmak, müminlerin arasında agzalylygy ornaşdyrmak hem-de öň Allah we onuň ilçisine garşy çykan adamlary getirmek üçin bir mescit kurdular. Soň olar bu mescidi diňe ýagşylyk üçin gurduk diýip kasam ederler. Olaryň barpetini ýalançylygyna Allah şaýatdyr. Düşündirişi, bu garşy çykan kişi Medine'deki Araplaryň Hazraç tiresinden Ebu Amr'dır. Hazreti Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine barmazyndan öň ol bir Nasrani ruhanysydyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüne bästeş hasaplap ona düşman boldy. İslamyň garşysyna hereket etdi. Ol İslamyň güýçlenmeginiň öňüni alyp bilmän soň ahyry çäri hükmünde Bizantiýa imperatorlugyny herekete getirmäge çalışdy. Tebuk ýörüşine sebäp bolan Bizantiýanyň söwüş taýýarlygy bolupdy. Medineli münapyklar Ebu Amr bilen bile hereket edýärdiler. Olar Ebu Amr bilen bir merkez hökmünde ulanmak üçin bir mescit kurmak barada ulalaşdylar. Aslında Medine'de mescide zerurluk ýokdy. Zerurluk bar diýilip kurulan mescitte ilkinji namazy okap bermegini Hazreti Peygamberden aleyhissalatu vesselamdan haýyş etdiler. Tebuk ýörüşine taýýarlanýandyklary sebäpli Hazreti Peygamberimiz Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem wagtynyň ýokdugyny aýdypdyr. Olar mescidi erbet işler üçin ulanmaga başladylar. Tebukdan dönenden soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol mescidi ýykdyrypdy. 8. Ol mescitte hiç wagt namaz okama. Başta düýbi takwalyk esasyndan gurulan Kuba mescidinde namaza durmagyň has ýerlikde bola päk bolanlary söýer. Eýsem Allah'a garşy çykmakdan çekinmek, ýani takwalyk we onuň razyçylygyny almak üçin binasynyň düýbi tutulan mescit haýyrlymy ýa-da jaýyny ýykyljak bolup duran kert gaýa daşynyň gyrasynda gurup onuň bilen birlikde dowjaka togalananmy? Allah zalimler toparyna dogry ýoly salyp bermez, arzularyna gowuşdurmaz. Olan binalary dünýäden agydyp, tä kalplary bölünýänçe ýüreklerini elmadama bir gümana sebäp bolar. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Müminler Allah'ın ýoluna söwüşip can alırlar ve can bererler. Allah olaryň bu amalyna derek olaryň canlaryny ve kazananlaryny cenneti berip satyn aldy. Munyň şeýle boljakdygy Tewratda da, İncilde de, Kur'anda da hak ve hikmet bilen anyk wada berilendir. Beren sözüne Allah'dan has vepaly kim bolup biler? Siz eden bu sövdaňyzdan bahtiýar bolun. Ey müminler! Boşluk ine bu iňuly üstünlükdir. Yani 111. ayet Tövbe suresi ýene bir okayan. Müminler Allah'ın ýolunda söwüşip can alırlar ve can bererler. Allah olaryň bu amalyna derek olaryň canlaryny ve kazananlaryny cenneti berip satyn aldy. Munyň şeýle boljakdygy Tewratda da, İncilde de, Kur'anda da hak ve hikmet bilen anyk wada berilendir. Beren sözüne Allah'dan has vepaly kim bolup biler? Siz eden bu sövdaňyzdan bahtiýar bolun. Ey müminler! Boşluk ine bu iňuly üstünlükdir. Toba edýänler, ibadat edýänler, hamdy sena aýdýanlar, Allah'ın razyçylygy üçin ýürüş edýänler, ruku edýänler, secde edýänler, ýagşylyklary ýaýradýanlar, elbetligiň öňüne alýanlar we Allah'ın emirlerini hem-de gadagançylyk serhetlerini goraýanlardyr. Ine şol müminleri cennet bilen söýünjüler. Peýgambere we müminlere eger Allah şärik koşanlar, garyndaşlary hem bolsalar, kapyr bolup ölüp dowjak ylardygyny ma'lum bolandan soň
Olaryň günäsiniň geçilmegini dilemek ýaraşmaz. İbrahim aleyhissalamyň öz atasy üçin günäsiniň geçilmegini dilemegi bolsa, diňi oňa beren wadasyny ýerine ýetirmek üçindir. Ýöne onuň karkasynyň Allahyň düşmanydygy özüne belli bolanda, ondan bütünleý dändi, yüz öwürdi. Taky İbrahim aleyhissalam ören ýumşak häsiýetli we ören sabyrlydy. Allah bir kowmy dogry ýola ýetirenden soň nämelerden gaça durmaldyklaryny özlerine bildirýänçe olary azaşdyrmaz. Elbetde Allah ähli zady bilýändir. Asmanlaryň we ýeriň hökümdarlygy Allahyňkydyr. Dirildiýänem, can alýanem onuň özüdir. Sizin Allah'dan başka ne hakyky hossaryňyz, ne de dost ýaryňyz bardyr. Söwüşe gitmek islemeýänlere ruhsat berendigi üçin Allahyň peýgamberi bagyşlaýyşy ýaly peýgambere tabyn bolan muhajirler bilen ensarlaryň söwüş wagty iki göwülni gowşak hereket etmekleri sebäpli eden togalaryny hem kabul etdi. Çünkü ol mehirlidir, rahim şefaatlidir. Düşündürüşi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Tebuk yürüyüşüne çıkan mahalı münafıklar gelip yalandan mayıp mücritliklerini beyan edip ruhsat sorayarlar. Ol hem onlara ruhsat berýär. Bu wagtda 43-nji ayet inýär ve Allah Taala Peygambere duýduruş berýär. Münafıklaryň wagızlaryny aldyndan käbir musulmanlaryň da kalbyna inkis aralaşýar. Ýöne soň olar towba edýärler. 118 Söwüşe galan. Söwüşden iýde galan we özleri barada höküm bermeklik iýja goýulan ol 3 kişiniň towalaryny Allah kabul etdi. Çünkü olar şeýle agyr ýagdaýa düşüp, giň dünýä olara dar göründi. Wyjdanlary hem özlerine azap berdi. Netijede Allahyň jazasyndan halas bolmak üçin Allahyň gapysyndan başga barylajak ýeriň ýoklugyna düşündiler. Diňe şondan soň öňkü ýaxşy ýagdaýlaryny gaýdyp barsynlar diýip Allah olaryň towalaryny kabul etdi. Taky Allah towalary kabul edýändir, rahim şefaatlidir. Düşündürüşi ol 3 kişi hakyky musulmanlar bolan Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Ümeyye ve Murara ibn Rabi adly sahabalardy. Hakyky musulman bolan bu 3 kişini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmedi. Musulmanlara bolsa olar bilen gepleşmegi kadagan etdi. Olar 50 gün dowam eden özlerine bolsa 50 000 ýaly bolan Herat ulu Sinawy baştan geçirdiler ve padarlygyny tasdiklananlardan soň Allah da olaryň towbalaryny kabul etdi. Ey iman getirenler! Allah'ın emirlerine karşı gelmekten korkun ve dürüst doğru insanlar bilen birlikte bolun. Ne Medine halkının ne de töweregindäki çarwalaryň Allah'ın ilçisinden ýyga söwüşden galmaklary ve ona sarpa goýmagyň deregine öz canlaryny halas etmegiň derdinde bolmaklary kabul edilerlik zat däldir. Olaryň Allah ýoluna duş geljek teşneligi, ýadawlygy, açlygy, kapyrlary gama batyrjak şekilde bir ýerini basyp almagy, düşmana garşy ýeňiş kazanmaklary elbetde olara salih amal bolup gaýdyp geler, hemde sowap kazandyrar. Çünkü Allah ýaxşy işleri edenleriň sylagyny boş goýmaz. Olaryň Allahyň ýoluny uly bolsun, kiçi bolsun eden her bir çykdaýjylary hemde geçen her bir jilgeleri hökmen olaryň peýdasyna sowap hökmünde ýazylar. Allah olaryň iň gözel hem ajaýyp görnüşde sylalar. Şeýle hem müminleriň hemmesiniň söwüşe ýörüşe çykmaklary şert däldir. Sebäbi ilatyň uly bölegi söwüşe çykan wagty onuň bir bölegi de dini ilmleri, hökümleri düýp öwrenmek üçin çalışsynlar. Söwüşe çykanlar gaýdyp gelenlerinde olar ilm öwrenerler, söwüşden dolanyp gelenlere öwrenen dini ilmlerini öwretsinler.
elbetliklerden saklap duyduruş vermek bilen meşgul bolsunlar. Düşündürüşi bu ayette dini yaxşı öğrenmenin ne derecede zerurluğu yüze çıkarılıyor. Çünkü bu dünyanın ve ahiretin bahtiyarlığı Allah'ın doğru yolunun, halas ediş yörelgelerinin ve ölçevlerinin özüne İslam'ın doğru bilinmek bilen bağlıdır. 123. Ey iman getirenler! Siz özünüze yakin bolan kapırlar bilen söveşin. Koy olar sizde ulu güýjüň bardygyny görsünler. Bilip koyun Allah takwalar bilen biledir. 124. Täze bir süre indirilende olaryň käbiri eýsen bu inen zat sizin haýsyňyzyň imanınızı arttırdy diýerler. Emma bu inen wahy iman getirenlerin imanını arttırar ve olar begenişip birege söyünçilerler. Ýöne bu kalplarına küpür ve ikiyüzlülük hastalığı bolanların inkarlarını hem hasta arttırar. Olar hem kafir bolup öldüler. Eýsem olar her ýyl bir ýa iki gezek synagdan geçýändiklerini görmeýärlermi? Soň olar toba hem etmeýärler, mundan ibret hem almaýarlar. Öz ziyanlaryna bir süre indirilse, göz kıpışıp, oyun elişip, birege seredişýärler. Soň bolsa, bizi görýän barmy ka diýişip, daş töwerege heder edip garaýarlar. Gören bolmasa, derdebi ýok bolup gidýärler. Olar pikirlenmeýän kowum bolandyklary üçin Allah hem olary imandan daşlaşdyrar. Düşündürüşi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indirilen täze aýatlary hutba görnüşinde müminlere okap berer eken. Munapyklar zora ýakdan bu söhbete koşulandyklary üçin bimaza bolýardylar. Gelendiklerini bildiren soňlar bir ogur tapıp gitmegiň ýollaryny gözleýärdiler. Öňlerine gelen bu döwletligiň, bu ajaýyp bereket çeşmesiniň gadyryny bilmeýändikleri sebäpli Allah da olary dogry ýolundan mahrum edýär. 128. Taqiq size öz içinizden şeýle bir peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Sizin kıyınçılığa duçar bolmaňyz oňa agyr degýär. Sizin iman getirmeňiz çyn yürekden isleýär. Çünkü ol müminler üçin mehirlidir, rehim şefaatlidir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Olar münapıklar, kulluk asman senden yüz öwürseler, sen hem olara Allah bana yeterlik kemayetkärdir. Ondan başka ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Men diňe oňa bil bagladym, çünkü ol beýik arşyň eýesidir diýip aýt. Sadakallahul azim. Elbette Allah Taala yeketek maliki mülki yevmiddindir. Bu dünyanın canlı canlıların yerin üstünün aşağının, asmanın, göğün, ehli, alemin yeketek hocaýynydyr. Bizim hem hocaýynymyzdyr. İnsanlar hem onun dünya yüzüne yaradan iň söýgüli barlyklarydyr. İnsanlar üçin, ibadet edenler üçin, Allah Taala niýatlanlar üçin ki buyurýar Allah Taala ýene Kur'an-ı Kerim'in başga bir süresinde ol bendeler ki diye dik duran wagtlary, oturan wagtlary, gapdal gyşaryp yatan wagtlary her halükarda Allah Taala'ny zikrederler diye. Yani zikretmek Allah Taala'ny aýdyp durmak, ýatlatdyrmak, tesbih etmek. Elmudamı hiç kaçan ýatdan çykarmaly däl. Iň bärkisi Ayetül Kürsi okamany özümüze endik edilmeli. Fatiha suresini özümüze okamany endik edilmeli. Öýden çykan wagtymyz, öýe gelen wagtymyz zatlar endik edilmeli. Sadakallahul azim ve nädir bir hadislere geçelim ve gelin. Doğruçulluk bağı. Allah Taala aýtdy. Ey iman getirenler! Ey iman getiren adamlar! Allah'dan korkun ve imanını rastgoý doğruçul bolanlar bilen bile bolun. Toba 119. aýaty. Allah Taala aýtdy. Doğruçul erkekler ve doğruçul aýallar üçin
Allah mahfiret ve ulusiylyk ýagny cenneti taýýarlap goýandyr. Ahzab 35. Allah Taala aýtdy: Eger olar Allah iman getirmek ve onuň jeng etmek hakynaky emrini etaat etmekde sadyk, rastgoý, dogruçul bolanlarynda elbetde özleri üçin ýagşy bolardy. Muhammed suresi 21. İbn Mesud'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Elbetde dogruçulluk ýagşylyga elter. Ýagşylyk bolsa cennete elter. Elbetde adam hemişe dogruçulluk bilen Allahyň huzuryna dogruçullar hataryna ýazylar. Elbetde yalançylyk pus-pujurluga elter ve pus-pujurluk bolsa dowzaha elter. Elbetde adam yalançylygy sebäpli Allahyň huzuryna yalançylaryň hataryna ýazylar. Ebu Muhammed el-Hasan ibn Ali ibn Ebu Talib'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre şeýle diýär: Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu aýdan sözlerini ýat tutdum. Şüpheli zatlary goýda, şüphesiz zatlara ýapyş. Çünki dogruçulluk köňül rahatlygydyr, yalançylyk bolsa şüphedir. Ebu Süfyan Sahri ibn Harp'tan Allah ona razı bolsun Herakl Bizantiya imperiýasynyň padşahy kıssasy bilen baglanşykly uzun hadisynyň bir bölüminde şeýle rivayet edipdir. Herakl ol adam ýagny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem size näme emir edýärdi diýip sorady. Ebu Süfyan şeýle diýär: Men ol ýalňyz Allah kullyk edin, oňa hiç zady şirk getirmäň, ata-babalaryňyň diýenlerini taşlaň diýär. Şeýlehem bize namaz okamagy, dogruçullugy, halal päkligi ve garyndaşlar bilen ýaxşy gatnaşyp etmegi buýurýar. Ebu Sabit'ten başka bir rivayete göre Ebu Sa'id üçüncü bir rivayete göre Ebul Velid diýip küneýlenen lakamlanan Sehl ibn Huneyf'ten Allah onun razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Kimde kim çyn yürekden, ihlas bilen Allah Taala'dan şehit bolmaklygy dilese, eger ol düşegirine öz ajalyna ölse de Allah Taala onu şehitler derejesine yetirer. Ebu Hureyre'den Allah onun razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Peygamberlerin içinde bir peygamber olara Allah'ın rahmeti ve selamı bolsun. Urşa çıkan vakti öz kavmuna garap, içinizden biriniz täze öýlenip heniz geldiğinin yanına barmadık. Şeýle hem jaý gurup üçeginip basyrmadyk. Ýa-da boğaz goýundur diýe satyn alyp guzlamagyny ýa-da botlamagyny garaşyp duran adam meniň bilen bile çykmasyn. Diýdi de urşa gitdi. İkindin vakti ýa-da ikinden golay vakti söwüş etjek ýeri bolan owa ýakynlaşdy. Ol güneşe garap, senen buyruk berilen, men hem buyruk berilen bendedirин diýdi. Ey Allah, günüň ýaşmasyny gijikdir diýdi. Soňra ol uruşda tä üstün çykýança Allah Taala günüň ýaşmasyny gijikdirdi. Ol Peygamber uruşdan alynan oljany toplady, soňra oljany ýakmak üçin gökden ataş indi. Emma oljany ýakmady. Soňra ol Peygamber aleyhissalatu vesselam içiňizde olja, hyýanat, ogurlyk eden bar. Şonuň üçin hem her taýpadan bir adam gelip kasam içsin diýdi. Kasam içen wagtynda bir adamyň eli Peýgamberiň eline ýapyşdy aleyhissalatu vesselam. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol adama hyýanat eden sizin içiňizde, şonuň üçin seniň taýpaň adamlary gelip maňa kasam etsin diýdi. 2-3 adamyň eli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam eline ýapyşdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olara oğurlanan olja sizde bolmaly diýdi. Olar sygyryn kellesi ýaly altyny getirdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol altyny oljanyň içine goýdy we şol wagt ot düşüp oljany ýakdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözüni dowam edip, uruşdan düşen olja
bizden önkülerin hiçbirine halal değildi. Emma Allah Teala bizim zayıflığımızı ve ecizliğimizi görüp uruştan alınan olacağını bize halal etti dedi. Bu Halid Hakim İbn Hazam'dan Allah onun razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor: satıcı ve alıcı biri birinden ayrılmazdan ön sevdanı bozmaklığa ve bozmazlığa ihtiyarları bardır. Eger de doğru sözler satlık zadın aybını ve kemçiligini beyan etseler, onların sevdaları bereketli bolar. Eger de onun aybını ve kemçiligini gizleseler ve yalan sözleseler, şol sevdanın bereketi bolmaz. Bu hem doğrusuluk babına Müslümanlar vardı hadis-i şeriflerde ve şu an yine de emr-i maruf nehil münker emr-i maruf nehil münker Ebu Sa'id el-Hudri'den Allah onun razı olsun rivayet edilmeyene göre ol şöyle diyer: men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle diyen sözünü işittim: sizin biriniz mümin doğanının birine bir bozuk iş görse ya bilse eger gücü yeterlik olsa eli bilen düzelsin. Ona gücü yetmese söz bilen doğruluğa çağırsın. Ona da gücü yetmese yüreği bilen yaman görsün. Emma bu hilisi imanın en eciz derecesidir buyurtturlar. İbn Mesud'dan Allah onun razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle deyiptir: Allah Teala'nın menden önkü ümmetleri iberen her bir peygamberinin ümmetinde onun yolunu eğiren ve emrine boyun bolan hovarileri ve sahabileri, dost yaranları olupdur. Sonra onların izlerinden bozuk nesiller gelip onların etmedik zatlarını aydıp emir edilmedik buyurulmadık zatlarını olsa ediyerdiler. Bir kişi olarak karşı eli bilen cihad etse ol adam mümindir. Bir kişi kimde kim dili bilen cihad etse karşı dursa ol hem mümindir. Onlara karşı yüreği bilen cihad eden yiğidinin adam hem mümindir. Bunun arkasında yani bunu hem edip bilmedik adamda hardal länesi yani çigit diye alacak hem iman yoktur buyurupturlar. Allah Teala bizi imanı kullarından imanı inanan müminlerden eylesin inşallah. Ebu'l Velid Übade İbn Es-Semit'ten Allah ondan razı olsun rivayet edilmeyene göre şöyle diyer: biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kıyınçılıkta ve yengillikte, rahatlıkta ve ağırlıkta boyun bolup kulak asmaklığı ve başka birini özümüzden artık görülen yağdayında hem ona boyun bolup kulak asmaklığı sizin huzurunuzda Allah tarafından açaçan eşkar bildirilen dediğine göre küfür sayılan bir tes amal görmezden iş başındakilerin yolboşların işlerine karşı çıkmazlığa ve nerede bolsak hem Allah yolunda hiçbir melamatçılığın iğenliğinin melamatından iğencinden yani hiç kimden korkma dine hakikati sözleyecektiğimize ona söz verdik, ehd ettik yani açaçan küfür etmeyen, açaçan günah işlemeyen, zulüm etmeyen yolboşçulara karşı baş kaldırmayacaktığımızı ehdeştik diye. Müminlerin enesi Ümmü Seleme Hint bin Ebu Ümeyye Hüzeyfe'den Allah onun razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz Muhammed Mustafa
sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Elbette size bir näçe emirler, ýolbaşçylar baş bolarlar. Olaryň bir näçe işlerini şeriata laýyk görersiňiz, bir näçe işlerini bolsa ters görersiňiz. Kimde kim şeriata laýyk gelmeýän olaryň işini ýigrenip ýaman görse, jogapkärçilikden gutular. Olaryň bet pygyrlaryny inkar etse salamat kalar. Kimde kim olaryň şeriata ters gelýän işlerine razy bolup olara tabyn bolsa, ol adam günäkär bolar. Sahabalar, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, biz olara garşy uruşalymy diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yok, eger araňyzda namaz okayan bolsalar, uruşmak qadagandyr diýdi. Şutaýda Sadakallahul azim, şeriat diýenimizde elinde biz näme düşünmeli? Şeriat diýende Allah Taala'nın adamzady Kur'an-ı Kerimde ýazan kanunlarydyr. Nesihatlaryny şeriat diýip kabul etmeli. Awganistana seredip, Pakistana seredip, Irana seredip şeriat budur diýmeliler. Şeriat Kur'an-ı Kerimde Allah Taala'nın ýazan buyruklarıdır ve adamların yaşayış şeklidir ve Allah Teala inanç şeklidir. Mesela size ýönekejem misal, Allah Teala Kur'an-ı Kerimde buyurýar, meniň şeriatymy uygulasaňyz, ýolbaşçylyk edýän ýurtlaryňyzda hem bu dünýäňiz cennet ýaly bolar, hem ahiretiňiz hem gurtararsyňyz, huzurumda cennetlik bolarsyňyz diýär. Belin şeriat diýen düşünjäni dünýä ýüzünde bulaşdyrdylar, gynansak hem ýalňyş ýerlere düşünýärler. Ýöne şeriat Allahyň buyrugydyr, ýagny adam hukuklary, haýwan hukuklary, tebigat hukuklary, tebigaty goramak, adamlaryň birek-biregi bolan syýlaşygy, ogurlama, öldürme, jenayet etme, şuňalyk dogry zatlar ýamanlykdan gaýtarmak, gowlugy gündemek, ýagny emri bil maruf, nehy anil münker diýär. Ve iň bärkisi, meselem İslam dini ilkinji bolup adam ayal maşgala hukuk koydy. Bilýänsiňiz köpüňiz, dinimiz İslam gelmezden Arap ýarymadasyna adamlar gyz maşgala çaga, gyz çaga öýünde dogulsa, diri köp gaýdýardylar. O günlerem ýaşap geçdi, bu adam zat diri gyz çagalaryny gömüp gaýdýardy. Näme üçin gömýediňiz diýse, ey bu ulalar bizi maskara eder, namusumuzu düşürer zat diýip. Indem ýönekejem misal, meselem Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 233. ayetinde, hatta ben şunu okuyayım vereyim. 233. ayetinde Allah Teala buyuruyor ki, sizin ayarlar vardı, ayarlara değişli. 233 ve 233. Bismillahirrahmanirrahim. Birlikte okalın yine bir gerek. Eneler çağlarını dolu 2 yıllap emdirsinler. Bu dolu emdirmek isleyenler üçindir. Dine layıklıkta olaryň eklenci ve egin eşik bilen üçünçülügi çağı özü üçin doğrulan atanyň borcudur. Hiç kimden güýjüniň yetmeýän zadynyň hasaby sorulmaz. Hiçbir ene çağısı sebäpli, hiçbir ata hem özüniki bolan zat çağı sebäpli ziyan çekmeli däldir. Miras düşer hem şonuň misalydyr. Eger ene ata razylaşyp gelilen karar netijesinde çağını süýtden aýyrmak isteseler, onda olara günä bolmaz. Eger çağlaryňyzy eneka emdirmekçi bolsaňyz, eneka dine laýyklykda hakyny töleseňiz, size günä ýokdur. Allahdan gorkun, Allah'ın sizin edýän ähli işinizi görýändigini bilin. Şutaýda ene çağlar dolu 2 ýyllap emdirsinler. Germaniýanyň bilýänsiňiz, Ýewropada Germaniýa diýen döwlet bar. Germaniýa diýen döwletiň kanunlarynyň esasynda adamlary goramak, insanlara hormat goýmak diýen kanunda ýazylypdy. Germaniýada her bir çağı doğuran ayal maşgala, äri bolsun ýa-da bolmasyn, tapawdy ýok. Eger bir ayal maşgala çağı doğursa,
Germaniýanyň kanunyna görä şol aýal maşgala 2 ýyllap aýlyk tölenýär. Ýagny ol göwreli bolmazdan öň nädip işleýärdi, gazanýardy, aýlyk girdejisi bardy. Döwlet şonu üstüne alýar we häli güneçeli şonu ýerine ýetirýär. Ýagny bir aýal äri bar eken, ärsiz dogupsyň, ärli dogupsyň o tema gozgana sen dogdun, men Germaniýa hökümeti men size eýe çykaryn diýär. Ve eýe çykýaram, muny ýerine ýetirýärim, muny internete girip görüp bilersiňiz. Ve Allah Taala'nın buyrugyny şeýdip şol ýerde ýerine getirýär. Misal üçin birje ýerde çaga eýe çykýar. Ýene başga bir ýerde haýwanlara eýe çykýar. Ýene başga bir ýerde tebigaty eýe çykýar. Ve Allah Teala'nın buyurduğu gibi ey yaradılan mahluk, senin için yaradılanları hem söy. Allah Teala da söýýändir, senem söýdiýär. Nämeler? Tebigatym söýýärler, goraýarlar, haýwanlarym soraýarlar, söýýärler. Emmeri betona da gömüp yatanaklar, köçede gezip gören itlerim yok, pişiklerim yok, eýe çykýarlar. Gynansak hem bizim yurdumuzda şolat edilen o şeriata uýulan o şeriat ýani kanun yok, adam hukuklary yok. O siyasaty gürleşesin gelmese de ýöne biz mecbur şunu gürleşmeli we elmydam bilmeli ki gutuluş Allah'a iman bilendir. Allah'a iman etmek diýmek Allah'ın yekatäkdigine, yekatäk Allah'dygyna, gelişimiz ondandygyna we dönüşimiz hem oňadygyna bilmegimiz gerek. Ýagny bu dünýäden gitmegimiz, ýagny kabra girmegimiz, kapyny açyp başga bir äleme geçmek ýaly bir zatdyr. Meselem bir telefonum bardy, döwüldi, ýa-da könüldi. İçindäki sim kartany çykarýaňlar, täze telefon satyn alamasyň, täze telefona sim kartany geçirýär, könäne zyňýan. Ene şolar ýaly bu durmuş hem wagtlaýym durmuş. Wagtyň uly yalançydyr bu pany diýär. Yalançy dünýä, yalançy dünýäde de biz bilmeli ki soraw jogap meýdany bardyr. Allah'ın huzuruna çykjagymyz hakdyr. Allah Taala bizi yüzü ak, halal, hayırlı amal bilen garşyna çykan ey bendem, men seni rıza diýen sözlerini eşitmegi bizi müýesser eylesin we cennetlik kullardan eylesin. Elbette ki diňe aýtmak bilen däl-de ýene-de buyurýar, öňki milletler ýaly siz hem synagdan geçmersingizmi diýip oýladyňyz. Elbette ki Allah Taala synagdan geçirecektir ve her kimin kalbine göre niyetine göre amal berýändir. Allah Teala bize bu durmuşda, bu ýaşaýyşda hayırlı amal nesip etsin, nesip bolsa hemmemize. Allahümme inne eseleke manen dâ ve eseleke kalben haşa ve eseleke ilmen nâfi ve eseleke sâdık ve eseleke kayyime ve eseleke afiyete min kulli beleyk ve eseleke temamil afiyek ve eseleke devamil afiyek ve eseleke şükrel afiyek ve eseleke nas. Allahümme eşkimiz zalimine biz zalimin ve ekşini beynikim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rahmetke erhamer rahimin. Ey Allah'ım ya Rabbim yurdumuzda diri yetim, diri yesil, diri dullar indi kalmasın. Başkalar birleşsin. Çağalar enelerine, atalarına, başkalar birbirine kavuşsun. Yurdumuzda parahatçılık olsun. Zalim sultan hem halkın karşısında boynu bükük olup ötünç sorap yurdu sagaman bol parahatçılıkta kan dökmen ağzı birlikte amala aşıtmamızı nesip eylesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne. Amin. Ya Rabbil alemin. Rahmetike erhamer rahimin. Allah'a emanet etmeyi işler. Sağ olun. Dinleyenlere katlaşanınız için. Eğer de hakikaten biraz sorap bilecek olsanız, sorap bilip bilirsiniz, yazıp bilirsiniz. Veyahut aslında şu zatlar priложение Kur'an-ı Kerim'in Türkmen diline Play Market'te de var. Belki Google Market'lerde de var, Google Play'lerde de var. Aysi marka telefon olacak ona gönderirseniz, eğer Türkmençe isteseniz Kur'an-ı Kerim Türkmençe diýip ýazsanız garşyňyza çykýar. Kur'an-ı Kerim rus diline diýseniz garşyňyza çykýar. Meale, anlamy, hadis şerifli diýip ýazsanız garşyňyza çykýar. Priложениýany indirin we okan öwrenin.
biri gelip okap bermeli däl. Hani arada diýär biri. Hakykatdanam şu döwürler çeýle bir edipdirler. Arada bir Kafkazdan biri bilen gürleşip otyn. Kafkaz halklarından o seret bizler näme etipdirler diýe. Biz diýe Kur'any diňe öwliýada okyan bolupdyrys diýe, öwliýaňlaşdan aýlanyň bolupdyrys diýe. Şirkin içinde gezip ýörüs, habarymız ýok diýe. Şirk Allahu Teala buyurýar ki, näme günah işleseňiz işleň, men bagyşlaýyn. Yani şirk bilen garşyma çykmagy. Şirk diýmek la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýes, Allah birdir diýes bilen ýöne öwliýadan baryp medet soraýas, ýa bir şyhdan baryp medet soraýas, ýa-da gynansaňam ýurdumyzda bottyralar, käbirleriň baryp men prezidentimiz bizim Hudaýymyz diýip berenler bar, tövbe haşa estağfurullah. Allah canım daýjam bize inşallah sagamanlykda, ýurdumyzda ýaxşy günlerde görüşmegimizi nesip eylesin, bala çağalarymyzy, ýakynlarymyzy kowuşmagy müýesser eylesin. Allah'a emanetçimiz, oradalarımız kabul olsun, özlerimizden kowuşar edin. Nesip bolsa ertelýän eder sagatda ýene de efir açýan nesip bolsa Kur'an-ı Kerimi we hadis-i şeriflerden okaýan. Eger bilmek, öwrenmek isleýän zatymyz bar bolsa, SMS hökmünde ýa-da e-mail adresime ştaýda bar şapka profilde yüzlenip ýazyp bilersiňiz, telefon nomerym bar. Yüzlenip ýazyp bilersiňiz. Şo taýdan hem elimizden geldigiçe jogap bereriz, jogap bermesek hem maslahat bereriz. Kur'an-ı Kerim'in haýsy ayatynda bar, haýsy hadis-i şerifde bar, nirden öwrenip bolýar, onu görkezip bileriz. Sağ olun, ýene-de öýüzek. Allah'a emanetimiz, ýaxşy dileklerde bolalım. Allah Taala niyetimize göre amal versin. Pek niyetli, imanly her bir Türkmenistanlynyň dileklerini kabul eylesin inşallah. Amin.